Assalamu alaikum merhaba arkadaşlar. Çekmecik'te bugün temamız kino arada olacak. Bugün mehmanım kino halifamızdan halifalar hoş geldiniz. Hoş Hoş gördük. gördük. Salam aleyküm. Dostum, salam. Men kino halifa. O şagir şaklyňyz barada köp pikirlendim. Onda YouTube'dan 239 sany izlerleýänler bar ekeni. Şolar üçin geleýin diýdim. Şolar nirede de bolsa bir ýerlerde bu kino hakynda bir akyllara gurrun edip bilsem men üçin şu udaşna bir ýazgy bolar diýýärler. Olumyt bilen geldim bir 3-5 täze bir akylly gurulap boljak bir zat aýdyp berermi? O ýöne 239 adam diýdim, oň 200 sany biziň hasaplamyzdyr 4-ňi. Herimiz 50-den açdyk da. Nasıl bakın adam var ya. Sizden bolsa YouTube'da, Wikipedia'da tapdyrmaýan gurulňlar bilen asan kino bolan garaýşyňyza çäkelçe bolsa da boşalt diýýär. Ulasa da tawa. Şagirin onda halifalar. Endi neme bilen başlajak bolýanlar. Kino diýýänder jemgyýetiň aýnasy. Yani sorajak bolýanlardan şu bir milletin bir kinosyny görüp şu milletin ýaşaýyşyna ýa-da durmuşyna düşünip bolýan. Bolup biler. Olar ýaly adam bolup biler. Ýani o göz bilen kino görmeliäm ka diýärler. Eger bunu milletin durmuşyny görüp boljak, ýani köpüs kinolar jemgyýetiň ýaşaýyşy, gülküsi, azyjy, nemesi bilen emeleýärler köpüs. Masal verseň halifa. Mysal üçin men Koreýa diýen milleti çaçan tanamakdym, görmedim, gidibem görmedim. Hiç bir ýerde olar bardy, okam görmedim. Diňe kinolardan bir tane öpde rejissorlar sebäpli hasam şol jemgyýetçilik problemalary, ýaşaýyşlary, gülýän zatlary, gaharlanýan zatlary barada düşünen kinolar bilen Koreýa milletini şeýdip tanadym diýär. Yani edil bu mesela ki kinolarına gavat gelmeyen bile. Kinolar sebebi. Yani bir sözüm onun da kinonu onun için görmediler mi? Ne için görmediler mesela kino dünyalar ne için görmediler mesela? Kino aslında kino'nun keyif almak için görmeli. Birinci bilen kinodan keyif almalı. Mes kino ne size aslında bir bir tılsımlı da hatta kino düşündürmek lazım. Kino belli konu arasında da bu tılsımlı düşündürmek lazım. Çünkü buna biraz hayal geldim ve asam sonra bundan zaman gepleştik gurrunda sürmün. Akıcı olur yani. Onun için izleyen bir kino ne hil garamalı vardı. Bir misal ben olam olan nahar misali. Kino vardı. Gıdıklı eklidatları nahara soğur taralı. Nahar vardı bir tep oluyordu. Nahar ne için ya? Hem doyma için hem lezzet alma için. Kino da solar yani. Yani lezzet alsın lazım. Edil nahar yani. Onda neme bolup bilermi kär milletlerde meselem neme ýyl 30 ýyl öňe gitdiýene kino sektoruna 50 ýyldan iyide gidilýär bolýan. Şo fokusları naharlara hiç tagamlar ýitgen bolýarmy? İlgili izletme düşünmedim. Kilik etsi yani. Awa 30 ýyl öň çykarylan 20 ýyl öň çykarylan kinolar has bir nemede gaty öňüne oýnalşan ýa-da kino hekaýatam täsirem ýöne ýyl-ýyldan duşurlaşsa Demek o näme bolar? demek o doğunun powerlar öptü demek ola. Aspezler. Demek o doğun Onda var öptü ha. aspezler var. Edilýän gurrundan dowam etse onda meselem näme diýer sesliýän zat onda kinosyny watsynyň demesi pomidor ýa-da bir zat bolýar da. Nahardan. Ben edil on ýaly spesifik nämene deňeşdip bilemek. Yani mesal üçin naharda da iň möhüm zat balans da. Ya da iň möhüm zat sen sondan birinji bilen lezzet alýanmy? Lezzet alýanmy? İkinji taňyýam detalny sorasaň aýşymdan 3-10 ýalam lezzet almadym diýen bolsaň inňek balansyna terip bolýar. Edil pomidor bilen sesi deňek bolan ses aslan 10 ýaly bir
esas rollem kadın kino. Nulu nemetler. Mümkün elbette yani edil. Naharda pomidor nähil olmaýaly. Ya nemme daha da koşup çıktı da yani ben yalnız mı kalırdım o zaman. Ha. Bas Kendi bolup biler acık yani çıktı da. görem. Doğru bolup biler çol nemede kulinary ýa-da pomidorun orny kesip bolan. Ýöne şonsuzam bolan okda sesli. Ses näme Ya üçin anne o nemede aly? başta sessiz kinolar var da. Ya bolunda ses nemede indi ses sistemasynda ýa-ni kän möhüm däldiňiz indi öň ses ýokdy dogry ol. Mejburiýetden şolar ýalyk düşürildi kinolar. Ýöne häzirki kinolar sessiz edip düşündirip neme dip düşürip bolmaýarka diýäni. Gaty möhüm rollama ses kinoda. Sesin rol möhüm o ýöne aslında bu kino sessizem düşündirip bolýar. Haspy ne olur kömekçisi ýa-da esas rollerle ses. Ama kinematografiyada esasy kartinkada. Men 2 saat soragma da ilk bilen hoş geldin. Birinji bilen ýanky nahara deňetdi kinolary. Bir san takik mysal gurlaşalım. Sançy Nur Bilgejeýleň diýilen adamyň kinosyny göreňde sana haýsy nahar ýatlatdy. İçi sınç nahar bolmaly ha? Yok içi gösterle iýmesi biraz kynrak naharlary demek bolan. Ýa-da biraz energiýaly nahar bolsa şonu Nur Bilgen kinolaryny Dowramak. bolan. Balyk, o gylçykly balyk diýsek bolarmy? Köz, men köz ya yaklıma geldi Ediler. köz. Gılçıklı balık gawa tagamlydyr ýöne iýren bir peli gidirýän energiýan tagamy has köpallygyny energiýa ketdirdiň bir hili. Näme duýýan da dogry gılçykly balyk bolýan ýasdyrmy. Endi ýaňy neme diýdiň da ol kino diýilen zat lezzet almak üçin görülýär, keyp almak üçin ýa-da keyp almak üçin eýleň-beýleň adam görülýär da şolam degişik bolup gidýär kino gördüm zat diýip bolýarmy şoňa. Ya şu sonra o şey dip demezsem bolýarmy bir hilek? O synoat adam üçinmi ýa-da synoat üçinmi diýilýär. Şolar ýalara sonra boldy da ama taşal epeseň zat diýjek bolýan. Ya dilon ýaly. Nähil oňa Ne sumur var? sorag bolan ha? Näme Näme? näme soňky internetde iýmitleňem eýleň ne diýendirler Instagram bolsaňyz. Öýde wa hemme zady gar bir zat epeýärler. Şu ýerde boldun tamam ýetdi diýäňem ýene üstüne onu muny guýup gitýändirler. Bu işin aşa bu eýleň diýip tanalýar. Aha. On ýaly deňeşdirip bolar onu. Dogry, ören ýerlikli. Ya o Emmi o şu kafe sektoruna etdiler ey boldy indi bir zat täze tapmalar diýen bolýan. Matcha latte diýip bir bulaşdyrýarlar ha. Täzelikden öte bir tagam taýýarlap görkezenlerine soň üstüne goşunyny hemme zat goşup gitýärler. Ýöne ona moşa. Aterwet näme tagamlar diýen bilen okda. Naharda soňky döwür neme moda bolla? Hemme zatyň üstüne cheese neme dip eredip, syr eredip guýýarlar ha. Şo Cheddar. kinoda näme diýip bolar şoňa cheddar cheese. Eýleňmeden kinodam ýa. Sunat Ýa kinolaryndan. kino sunatynda diýende. Ben ona bir täze trend diýip biler. Ona göre yo tanıtmalar diýip ama bolýar ýa-da. Diýip bolýan bir zat da bu soňky Ostralmaň eýleňleriň arasynda deme oşsuzlara eýleň nemerä ýermedin oşsuzlara şol çiýnoklar hem de oşup çykdylar. kinoda gara murad oýnatmak diýip bilersiňi başrolllarda. Gara Murat, Ýa-da. Galboy, Elbet. ondan Semiz. Şu ýerde az temaň daşyna çykan soralardan bolarmy? Maşal epeseň akyşyň bolan bilerim belki. Bak sen halipa. Babyň. Öz-özüň bolýar aýlysy. Ben ödülýän. Yani ýa space bajaklaryny bäzde bozuldy. Neme bar aýny edil buny soňunda da soramalydyr belki ýöne nime soňuna ulaşmak üçin maksat bolar diýe. Indi şu Netflix nemeni aljak bolýar Warner Bros. Zady. Şu başly alyberdi diýe şondan soň bir Joker galboy boljakmyşym niýe şu kaýlar näýle nima diýäň taleplerine ilerleýän diýip bilen. Ama esitdim. Isle bildiren Netflix'ten ýa edil Joker ol kunlarla neme satyn alýar aljak bolýar diýen. Bu platformasyna görkezmäp. Şeyler yüklemedi yani.
Täze meselem täzesin çyksa näýle görýäň Joker bilen Batman. Sevgili meselem biri säýip berdi. Bilip bolmaz. Awstory näme Netflix nägil garşylamandan emmeler biraz görülýän bir zat bolsa diýip durýar, onky wagt geçirmekde bile satmak däl bolýan. Bilmedim näme bolar. Men üçin agylyp bolmaz. Doğru. Men birazcık Onlar ýaly häsiň eýleňmeýlen alan okda. Şu an istem almadı çota. Dün mesaj soratdylar ha. Şu eýleňmeýlen näme diýsen, şondan soňra şon sorama üçin geldiňem diýipdirler ha, ýa-ni. Öňe de şendir belki videosy. Ay yok, görmedim, haberim yok. Halifalar temada bolýar. Ama Da sen tema taýyn soraňam. hawa bir sorawma. Kino bolmak üçin ýani aýtdyňa ses bolmasa da kino bolup bilýär diýip. Mesal üçin nämäni videony aýyrsaňam ýene kino bolup bilermi diňe subtitle bilen mesal üçin. Yok. O taýda grafikaň bolmagy, grafikada da hereket bolmagy fundamental nemelerde bolaýmalar. Grafiski bir hereket bolmaly, motion picture bolmaly. Şol ikisi hökmany. Onu aýyrsaňa kino bolmaly. Bir formula barmy? Kino gyzykly bolmak üçin şuňa zatlar bolmaly diýip. Men wara şoňa menem sorap goşup soraýdym-da, şo kino diýerler ha. Şo kino bolmas üçin näme bolmaly kino? Şu edil ýankylyhan senden gidip bolar. Bu kino näme bolmaly? Gownaha nähili bolmaly bolsa, mesal üçin gownaharyň birinji bilen bir önümleri bolmaly. Baştan aşpez näme bişirjegini kellesinden emetmeli. Käzeler isirýärmi ýa-da öň bagyly nahar has gowet bişirip berýärmi? Bir keleme boşýarmy? Iň esasy adam mesal üçin balansyny nähili taýýarlar. Öňünden ýidirjek zady, soňundan ýa-da gatdalyndan goýan zatlarynyň bir ýydy giderligi opşaýdandy. Taňa şol bir nemelik ýaş gowtaga mallym, lezzet alym diýsen, ana şu kinoda da şolar ýaly balansyny bilmeli, bişirýän minutyny bilmeli. Her bir ýanky naharda da bilýän aspektiň mesal üçin detalyna gitjek, tuýyn plança näme etmeli, plan, etki plança gradusda etmeli, beýtmeli, ondan soň onu edip ilk onu bişirip onu kalmaly. Ýanky ýöne sada naharyňam tagamly bolşýaly, käbir kinolaryň ýanky sada näme belli bir formulasy ýok. Näme etseňem bir manysy bolmaly, manysy diýende süýji iki tane nahary ýa-da iki tane önümi hersini aýra tiňlikde süýjet bişirip bir tabakda berseň, hersi bir aýry dünýä, ýani aýry tiňlikde süýji bolsa, şu opşy bir nahar bölügde bolmaýar. Kinoda da şo zatlar bolýar, käbirdiň owadan kartinka berýär. Näme diýär, bir umumlukda näme bu zat diýen zadym näme diýişiň ýaly, oňa da näme gördüm diýdir bilýär da. Şoň üçin belli bir formulasy ýok. Formulasy baýyny ýanky aýtmaýaly, her bir zady aýry tiňlikde ziýanly bolmaly we üýşüp şolar hemmesi bilelikde de biriniň öňe çykmaly, birisi kömekçi bolup hyzmat etmeli, şolar ýaly balans bolmaly. Ýagny mysal berýän, eger sen ssenariýaň gaty güýçli bolýan bolsa, vizualny, sinematografiýaňam bolmaly ýöne ova üçin onyň bassa, ova berýän hekaýaň ejir gal bilýär. Aýsyny öňe çykaratyň diýilýär. Esasy ýa-da şol kamera hereketi bilen hakykatda aýtjak bolýarmy ýa-da aktyorlar bilen şolary öňe çykarjak bolan sebäbi hekaýaň özem näme diýilýär, baş roluň ýa-da karakter bir personažyň kömegi bilen ýöredilýän hekaýalar bar, baş kahramanyň bolmaýan hekaýalar amma ýa-da haýsyny tutsaňam özüm näýleýän ýazyda ýok bir düzgünjigi bar, onu tutup bilmeli. Doğru, ýani Jumaş kult film diýdi, sen aýtmadyň, şoň jogabyny bermediň de men ene sana mysal berip işiňi aňsatlaşdyrayyn. Kult film boljak bolsa, mesal üçin baş rollaryň biri kino çykmanka ölse mesal üçin, şu kino kult film bolýar. Hakyky durmuşda ölse diýenne.
On ýaly känem ýok ýaly ýa bam şol ýaly mysallar. Ýöne iki sany aýdyp biljek. Başga da bag bolsa mysallar ýene çykar. Bir ara şu hemmemizin bilýänimiz Joker, beýlekam Black Panther da. İkisem gaty gowurlaýan kinolardan. Ölemedäkem öller Fast and Furious takbirim öller. Ha, o ýene Men- kurt bolmady diýsek bolýarmy? o ýerde baş gahrymanlar ýa-da ýerine ýetiren aktörlaryň ölümi kinony kurtlaşdyrdymy? Ýa-da şol aktörüň özüni biraz nemetdim kalýan. Farsajda bolmany şeýlemi kalýan. Hatta mysal üçin Dark Knight'da Batman'na onu biraz kino şu taýda öz ýerine ýetiren roluny hem nemesi bam kalýan. Yani kurt diýmek men bilýänime belli bir derejede şol bir nemesi sanat bolmak da sanatlarynyň bolmagy belli bir derejede Yo, mustaqlaryna doğru. şekil. Manis, şu manide bolsalar olmaýar koy. Kinodun ondan näder. Yani şonu On- bir kinony kult edýän zatlaryň bilemedini. Soradım daýman. Aýny edeni we bolýan näler ol? Onu edil full edeni we edip bolana diýen onu bir ýanky bu kino düşürýän özleri kult bolýar da ýa-da bilemem nahar temasyna ýene de şoň bilen deňeşdirsen bilemem bir zadyň trend bolup gitse sen edeni naharyň ýa-da bir oýlap tapýan şoň ýaly bir näme ol Dubai şokoladlary. Onu şoň ýaly bir zat bolup zaman muştaklary üçden şonu kultlaşýanda edil bir formulasy ýokmy diýen. Onda näle bolýar karşı? Meselem men iň düşünmeýän kinolarymda näme da? Sazly kinolara sazly melodrama diýilýär. Şolar hala bilemem ýöne meselem hala diýenlerim hemme özüni söýdirýär. O La La Land diýdi. Onuň arada ýene şuna bir sany bar ýöne köpüsi tutuberen ok. Hani umuman şu halanylmaýan bolup çykýar da şu kinolar. Şoňa näle nahara deňeşdirip otyrkan, şonu näle deňeşdirse bolar? Onun bir döwür bilemem. Has meşhur olan naharlaryň ýerine deňap bolar. Öz bir niş auditoriýasy bar da halanýan nemesi. Men şonu ýaly görýän käwat ne ýöne bir barýera bar şaýda insermeli. Ona hökmen çylmaly. Nahar maň tagamly däl ýa-da maňa görä tagamly sana göre tamam diýilmek üçin hem bir belli bir derejede nahar diýip boljak dereje ýetmeli. Kinoda da şolar ýaly ýöne ýanky musicallara diýjek bolýan musicallar olar Awa. o irki döwrüň nemesse irki döwrüň halanan zady bil naharda men naharda kän ökdülüm ýok ýöne ýanky ýaly anatomiýasyna meňzeşdik gördüm da şondan deňeşdirýän. Naharda da bir irki halanýan neme deňap bolar. Odul indi kinolara musical diýip bolar. Mysal üçin men şolankydan lezzet alýan aýdymyndan tabyny. Kinodan hatbeten. Halypany rejissörler barada sorajak bolýarmy? Rejissör şunu arap ýa-da öz stilini döretmesi möhüm ýa tamaşaçy möhümmi? Tamaşaçy hakmym. Öz stilin bolsun bolmaz. Eger bolaýanda da hiç kim görmese, açyklaryň nahary ýylmasa, peýdasy ýok da. Onun için muştaklar hakmym. Christopher Nolan barada näme diýen? Christopher Nolan kino dünýäsinde bir gaty ütköş bir personaj boladym. Christopher Nolan'yň düşürýän kinolary ne gönümel intellektual gatlagan emedýär, ne de massa auditoriýa niýetlenen şu arada bir çala onu men okan rad eden özüni akyllyrak duýan bir auditoriýa bar. Olar tarapyndan gaty gowurlar ýa-da az köp şu tarapy ymtylýanlara ýöne intellektual gatlaryň nemesler üstünlikli bir rejissör da. Maňa topulýan ýaly duýdum özümi de ýöne sen mehman olaň üçin sesim çykarjakkan. Men özüme şu Nolan'yň sanatlaryny hiç gözjak kesdim. Özüme hiç şu temada zedellese real adam ta gözleýän dogry emesdim. Nolan'yň mustagyny gözleýän. Onu sen nemede diýendirsiň? Şeýldem mesela bir adamyň halaýan kinolaryna görä, "Ey bula çykjynja kenäy, ey maň munana tirkeşip bolmaýar" diýen şeýlemi? Edil kino bilen adam araşyň düzemek ýöne owrak kinolar görýän bolsa gurreşmek gyzyk bolýar ýöne biderek kino görýär diýip kenara atlasga keteme edil o derejede. Dogry, anlamam. Men de şeýle Seninle birazcık men şahsyma diýdiň, menem sen şahsy soraýyn saňa.
iň gowurýan janryň barmy? Şu janrdaky kinolar esas halaýan men diýip biljegiň. Köp janr halaýan men aslında. Köp janr halaýan ýöne wagt ýadyma düşüp we iň halaýanym bir diýip biljegim dark comedy ýa-da personajlary has köp näili absurdlaşdyrylan, kartunlaşdyrylan, multiklaşdyrylan bir personaj demekde. Bir kısan mysal beräýdi men kelläme Masal geldi. berýän. Mhm. Aha. Monty Näme geldi kelle? Monty Python wa diýen ýalňyşmasam şoň ýarak bolýar. Ol multik bolan. Ýok multik däl ýöne gaty nemediler. Onu görmendim ama kinonu eşitmedim. Men has köp nemen kinolarına diýen Coen Brothers diýersiňmi? Masal üçin Big Lebowski soň näme kinolar boldy. Şol kinolar var ýaman has köp absurdlaşdyrylan näme. Janr has bar ýa-da. Onu zaten çekinýärmi meselem hindi kinolaryny halaýan edin boýun şey diýenden soň ay bundan soň aýtjak datlym bir ähmek bolup galar diýip çekinýärmi? Yok, onu hem yerde daýdýan, gaýtan o temada diskursaçylygy bolup men hindi kinolaryň aýdym tarzlaryny YouTube playlist edip skaça edip moýan YouTube'da atdan podul dinläň. Arasyny açyp ýaman edip kinolaryň fanaty diýmen, ýöne kinolardaky şol aýdym tarz sahnalaryň fanaty da hindi kinoda. Düşünüp. Halypa neme diýeniň barmy meselem? Kino görünýär bolmaý diýen kinolar känmi? Ken. Meselem Ken oldu. 3-4 sana aýdyp berdiýsekler. Ken sen aýdyp berenmen. Olar Ay, ýa. Mesela üçin Hemmäne hitap edip biljek her gatlykdan görýän, hemmäň istat alýan nemeden aýdyp bilýärmiz. Käbir sen o paylaşan kinolaryny görýän, görjek bolum gördüm kam neneň o 2010 wagtda paylaşadyň oýun. Ay hiç il nime men o kino nemesi däl bolýan. Diýjek bolan berkim istar alyp atanaw edýän her janrdan. Indi şu soraga menem älen bäri bir zat goşasym geldi durdan. Nahara deňen kon naharda gurme diýip nemeler bolýar-a? Nahara baha berýänçiler bolýar. Şolaryň meselem käwagt o ütköş gatlara go diýip öwýärler ýani o halkyň bir iýjek zady däl adamlaryň iýse halamajak zady. Ýöne şolar go diýip baha berýär. Kinoda da meselem şo synçylar baha berip golugyna karar berýärmi ýa adamlar şoňa karar bermeli? Näçe bolýar şol? go yerlik soraýan ilk aksalypan soraň jogaplaýyn. Aksalypa näme sorapdyň sen? Ben de şu wagt soru menem ataşalypan soru neme tümni bolýan. Men goşulyp soradym bir kino görünýär. Yani kino görünýär bolaýdy gaýdy. Doğru. Hemme hitap etmez diýdim. Doğru. Berden men täzen gözden geçirelin de men özüme halkyň adamýaly görýänler, men halkdan gopdan kinolar kan görmeýän. Diňe halkyň görýäjek, talipler hardiste bir ýerine geçirýän kinolaryny görýän. Näme? Şu temada aksalypa men Tarantino'dan känam aýtdym, bolýan şol iňir näme diýil, basic line ýaly hyrmat edilýär da Tarantino kinoda. Men bir bol kino görüp başladygyny diýsen, diýen kişi men gün Tarantino diýen. Ondan söýleýän o ýokursunlarky intellektual gatlak güýçli yemeler, bilemok aşperler ýa-da nemeler nahara bu düşünýän adamlar hem hala ýani indinmi ilk köşük aşhanalarda nahar ýyp örenler üçinem indinmi başlaýanlar üçinem hatta ideal ortaçylyk şol. Şol üçin ona hemişe Tarantino diýip jogap berär ýani. Ali Paştaýda neme diýjek bolýar? Tarantino'ň kinolary manty. Mantym kaya pizzam ka. Pizza diýip bolarmy? Pizza bolaýmasa o. Pizza olupdylar. Ne ataşalypan soragyna gelemizde. Näme soradyň ataşalypa ýadymda galmady. Indi go neme naharda O. Näme? Kritikler aslında şo filmçi diýenim, kino filmçiler aslında şol nemelerde naharda da kıylar ýaly. Şo naharyň mesela üçin diýeli üýtgüş bir nemes bar bolsa, şonu adaty tüketije düşündirmäne kömek etmeli. Aşyl maksady. Ýani bundan ýykgör, şular ýaly naharama diýip maksat etdiler ýa-da şu naharynda nämesini halaýan diýse, şu şeýle diýip bir azajyk
şol içip näme diýeli, itmekmi, baat vermekmi, bir başlanyç düşündirmek. Şoňa şu tarapdanam ýa-da nahar temada şunu şey diýip ýeňsen süýji bolýar. Ilki şunu ýemeli, soňra muny ýeňsen şu nahar hazam tagamly bolýar diýen adamlar kinoda tüňçiler bolýar-da. Ondan ýa-da olara da mesela şey halkın nemesinden gopýanyra bolýar. Ýöne şonu şey düşündirmeli. Inni bir kino film çöwse has bolýar ýa-da halk olyny jedeli mesele aslında şu wagt nemet temada her kim tomaşaçylar, filmçiler agzyna seredýär, näme diýerler kädi. Ýöne netijede bir kino üstünlükli çykmagyny ýene de tomaşaçylar karar berýär. Şolar gidip kino saatlarda görmese, söylemese, pul çıkarmasa o kino bak berýär. Onun ikisi kıyınlaşıp başlaýar-da. Indi kino kritiklerden temasını olan indi bağlaştırıp bir sorayında bir IMDb var. Şu taýdaky listäki mesela kinolar hemmesi hakykatdan şu taýda durmalylarmy ýa hype edilenler, hype edip eltilenlerken şona wagty. Seň pikiриň halyp IMDb aslında halkın sesi diýip bilýär men. Ýalňyş ýa-ni halkın sesi. Hawa. Agda olanlar ertýärde. Onun üçin ony hiç kim südüde bilmeýär kadiýan o spesifi. Diýip bilersen men agda däl, men ses vermedim, sen vermedik bolup bilersen ýa-da belli bir belli bir ýurt ýa-da belli bir derejede wagt ber neme diýen adamla tomaşaçylar berýändir. Ýöne netijede olaryň tomaşaçyň sesi de o işlatdyk bolma, ondan aýratyn Rotten Tomatoes diýip bir diňe filmçiler berýän, baha berýän platforma sanma. O taýda da her täze nemeni filmçiler ikisini deňeşdirip, özüňçe neme bermeliler. Ýöne Kino sen şördün zatyn aýdyp otyňlar kinolary ýa-da rejissorlara syn etmek diýip. Edil beýle tarabyna seresek näli mesela muştoklara da syn edilýärmi? Şular ýaly muştok bolýar ýa-da şu muştoklar şu kategoriýaga bolýar. Mesela men şular ýaly-da men täze kino gaty ýapyp gorkýan mesela 6-njy işten gelip kino görjek bolsam, täze kino görsem ýaman zat edýän, görsem bu da degmese 2 saat aýranma diýip şol kinolary köp görenim gaty köp boldy-da. Atjaň gün Recep İvedik garanti diýip, ha? Ya da Recep İvedik däl ýene 50 gedek görelem bolupdyr meselem Moneyball bar. Yani şu ya bir ýere dar diri dağalım şona jogatyň. ilki bellemeler halan kinolar gaýty bolmaly. Hiç ýany ýok, peýdasy bar. Menem Moneyball ýa kinolary pasty ýatdan bilýärdim de her bir sözüni. Ondan biraz ýadymdan çykýandyr. Ýöne halan kinolarymy gaýtadan açyp görmegi ýa-da belli bir saklamy görmegi hiç ýyly neme göremem. Indi kalbasa ýumurtka çakmak diýen ýaly bir zat bolýar da oğlum. Sakla gaýtalap görsem peýdasy bolýar meselem. Ýa-da şu lezzet alýan zadyny gaýta etmek hiç ýany ýok. Kalbasadan Käbir kinolar şeýleňeýlen gatmaly ony izle saran diýle täzen gop bilýär. Yüreğine düşýänse görbermeli, ýöne yüreğine düşdüň taşlamaly, onda ýa ters täsir edip biler. Ýöne lezzet alýan wagtyň gaýta görbermeli, hiç ýyly nemes ýok. Ýumurtka kalbasa, haýsy neme berýän. Ýöne aksalypaň derdi, ine şoň üçinem filmçiler bar. Ýa-da mysal üçin uluşat platformalarym kino maslahat berenler, şolat yaman iň potrebny zat aslında. Yaman talap güýçli şolada. Bir adammy men mysal üçin özümi eger bir ýerde öwün kino halypa diýsem, şu nokatda öwüni bilýän. Ama men bir adamyň iň hala 3 kinosundan aýtsa, 4-njiňim men maslahat berjek kinomyň hala ähtimaly men häzirki görkezjiler 90 ýaş göterim görkezýärdi. 90 ýaş göterim. Şonu şu adam maslahat berenim hala ya. Diýjek bolanlarym şu zat tomaşaçyň mümkin etmek köp kino platformalaryň işleýän zady. You may also like diýip çykarma nemesi bar. Algoritm Sen platformaň ýok, ýa Netflix'e ýakynlaşýarsyň derece prosentde. Şon aýratyn pully maslahat servis açdan nokaman diýip pikir edýär. Adamlar ýani gaty bir tölenmejek zat. Ýani ýankyal senine
Täzeden dogry hemme kişide de bolýan. Indi näme görsem kam diýen. Ay bulamaz içim mesel ortasynda diýen. Öne ýanky masal bereyim. 4 düňüň hem halajak bir kino men şu adaýdy bilýän. Siz halan kino aýtmasaňyz. Bu şu kino görmediňiz hem %90 öter ihtimallygy bar. Sen Ayda. görmediňiz, halam ihtimalyňyz hem %95. Ondan Şurada asmar etdim. şol şol kinony görümde ondan ne maňa çoň jogabyny aýtsaňyz men özümde bir hatap tutýan. Ýalňyşdan şo näçe göterimlik nememma şu wagt nememma bilýän 95 göterim hala ýani maksat beren kinolar. Kinoň adyny aýtsaň kino halypa soň men bir soragym da. Kinoň ady Wild Tales. Şonu görüm. Ýöne eger spesifik maňa ýene bir bu kino berýärsen, onda sizden her ýene 3 tane halan ýöne o çynyň aýtmaly. O taýda şu da wa meni ýalňyş çykarjak diýen çykaryp bolýar. Ýöne öz halaýan kino almak möhüm kalýar. Şoň üçin biri alap ýöne 3 kino diýsem, algoritm alajak bolmaly. AI alaýan ýaly bir zatda. Alamagy hakykatdan o halaýan 3 kino aýtsaň, 4-nji sen halajak kino çykýar. Ýöne ýanky ýaly Mahinatsız kula menem allap bolýar. Halayan kinolaryň ters aýdyp, ters maslahat ana halam odmol kino diýip bolar ýöne. Ýanky nemeten badara dogry aýtsaň, dogry 95 götürme ihtimallyk bar. Bu kino haladan. Wild Tales Argentinalı kinosy. Şonu hökman görün. Eger içine gitse men özümden ekesini bal kesjek da. Şonu halamasaň. Görün nam içinde. Şu atda näýem men şunu tasdiklap Yok. biljek. Ýani diýdiňä 95%-iňiz şu kinony görmedik diýdiň da, bu claiming biri şoldy beýle kam halyaňyz diýdiň. Men çyndan hem görmendim. Özüme hem köp kino görýär diýip hasap edýärdim da. Gutlaýan. Awa menem görmendim. Ya biremin şu wagt algoritma garşy gitmek diýdiň-a. Gaýtam birilek içinden şey detin gelýär dämi? Mesela Netflix'e men zat edýän. Maňa indiki kinom takmin edip bilmesim ýa. Mesela adam şonu ýaly nemem açyp yapyp goýberem, durup dislike basmaýanna. Şonu görüp otursam aplikasiýon yapyp goýberýänna, soň gelemde başgasyny açyp sadyp algoritma garşy gitjek goýum. Muny nemede dedilýär bolýan, Reels görende dedilýär, algoritmany ýalňyşdyrjak bolup. Şöyle näme üçin edem? Sebäbi indiki men özüm bileýin, şu tahmin etmesin, zat etmesin diýip-de. Şular ýalardan çykarmaz. Reklama çıkartmazak bolup, davet etmezek bolup belki edmem bolar onu ýani eger sen peýdaňa bir zat berýän bolsa, onu bilmem näme üçin edýän onu. Onu vermeli diýen gaýtam. Indi näme üçin etmeliligini düşünmedim de. Hatta men aýtdym, menne ýanky ýaly özüň kösenýän bolsaň hasam şu zatda, bir haýsy kino wagtyny aýranma diýýäni. Bu maslahat berýärler. Akşalypa bir hil näme edýän? Bir zat elde oturan wagtyň aýdar suw içip içjek bolup oturkan biri gelip sana suw iç diýse, şonu içeň o, şo diýen. Beýle menden de tanaýan ýaly bolup durýar da. Seret algoritma arada men bir zat aýdasym bolýar temadan birazjyk daşrak. Sizde de bolýarmy? Näme etdim da meniň? Reklama çykýardy bolýan ýokarda X'e basyp men bu reklamany halamadym diýädim. Ondan ýöne şu wagt erwetleşdi. Maňa ýaman içkeşik reklamasy köp çykyp başlady. Bir zatlara şarat bolup bilermi maşalypa? Elimden görýärmi? Ýok, göremok. Bir ýerde vermedik maglumatyň başga ýerden alýan bolsalardy. Bilemok ýani şo ýaman bir aha edýär meni. Şo näde düzeltmeli algoritmany? İçkeşik alyp göräý bir ýerek düzelmezmi ka? Ýalňyşyp bakaýsaň da işiň görýär. Ýöne men şu taýdany birazjyk temany sowatmak üçin hemmemize sorajak da gezekleşipjik ruhsat berseňiz näme diýliňler? Bir kinoň adyny aýdalyň we şo kinoda iň gowy berýän sahna haýsy? Şonu aýdyp geçsek. Bu yani edil men käbis kinolyman halgyz bolmady ýöne bu barlak görelýär. Kino halypa birazjyk pikir edinsin diýänä. Siziň hem kino barada pikir edişiňiz. Gaýtam men kesip konuşalar abi. Men şey diýip aýdaýyn, men başlaýynmy? Sebäbi amaşalypa edilseň aýdýan gönüm mysal däl. Ýöne menne şular ýaly bir zat bar. O Fury bar, Fury. Come on, maşmy şo? Mad Max Fury Road mi? Ha, tankly kino. Tankly kino. Men bara şonu meselem gulluk näýle zat diýerler-a? Aýyn täze hukukdaran ilemi.
Men gullugy edir şu ýaly görýän-nä. Men Moýkoda olup ötdim böle 4-5 ay. Kiçik akoşkadan serestiriýan böyle tabaklar gelip durýar. Edir şoňa meň diýär. Şonu görýän-nä. Öňem men gowurup görýärdi bir watançylyk duýgularyna neme diýärdi. Inni ýigrenişim şo sebäpden eken. Diňe bir tankyň içinde geçýär, dol neme uruşyň içinden görjek bolýar. Ha, senem Men naharhananyň şol nime alınýan ýerde, iýilip awa içen sebäbi zatlar alınýan ýerde akoşkadan sereden ýaly görýäň-de. awa şu Moýko kiçijik bir ýer bolýar. Ýöne 2000 sany neme üstüne tabaklar dur. Onu diňe tabakda podnos, krужка, ложка bilen tabak bar. Mhm, Meselem iňiňde durýanyň ikeli we o da sebäbi adam näisger. mhm, Ýöne 5 tarapa zynk durmaly. 5 tarapam gün şowat gaýnagy suwa ol. Biz neme suwa ýysan bolanokda gün gaýnagy sokup durmaly da. Bir hilek. 2000 adam diýýär. Sen 2000 adam diňýänsäň, ýene 2000 adam gelýär. Sebäbi zawta qutarya, abed nahar başla, abed qutarya, akşam nahar başlaýar da drona okşat sarf. Edde sen soraňa jogap däl ýöne mende şular ýaly bir nemäň zady bolýardy ki. Ýa gowally, şo kinoda şo tankyň içindäki sahnalar ýadyma düşdi meňem. Onda ýene top där atýardylar da tarelka ýerine. Jumaş teň üçin? Evet. Ju Benim şunu ara. 2 tane daha da aytılacak. Biri bu kınç bir gayna işte. Biri abi 6 ayarlayın. O mukamın sırrında kaydım atmalıyım yani. Varsa atacak falan da burada yaptılar var ha. Mhm. O şatay, şobet kemam yani. O gayna işte. Divaydiyan bram şafak sizlerin kolpaçino aslında. Şahı mertay demeyin yara. Näme? Mertay şolan ofisör mü? Ne da? Şatayda yakınından tutmaya diyorlar ha. Şöyle kaçma ne mesela. Kolpaçynyň o emme sahnasy ýamam beter. Dogry, Ataş senem aýtsaň. Meňin edil sahna ýadymda ýokdar edil. Plan sahna o diýip ýene şu çakaçyn görenimiň içiniň gowuran kino Nur Bilge Ceylan'yň nemesi diýip bilen, Ahlat Ağacı diýip bilen. Onda da gowy sahnalar bar wa. Şo kinoda meň neme wagt kellämde galypdyr. Alma iýelere üýşüp Üýşden hazırlanýar. üç bolupmy? Neme var? Milisiýasy var, savjysy var, bu neme var? Näme dilýär? Ha, Gözaltyna alynan kişi var. Şol ol nemedäm eken diýeniň bir zamanlar Anadoludam ka diýen. Ha, dogry, o bir zaman Anadolu'da, dogry. Dogry awa. Ýalňyş. Taşanypan ýanky ahlat agadyny bolan nemesi, şu kinoda töwüti meni kinolarda ýene bir zat ýadyma saldy. Olam kinolar bahasy näme şuna adama gyryply. Sebäbi tomoşaçy adam özüniň ýaşamadyk durmuş berselerini göresi gelýär. Onun üçin käte personaj bilen öz ýerine oýup görýär, saçustuw edip görýär, adet görýär. Kino diýenim köplenç bolmajak zatlaryň esasyny gösterýär. Ondan ýanky adam durmuşyny özü bir versiýasyny ýaşaýar, öz durmuşynyň. Ýöne beýleki versiýalaryny görmek gyzykly. Şoň üçin ýanky sahnalaşdyrylan, filmleşdirilen hekaýeler bu filmleşdirilse, formulacyklar da ýerine bolsa bolmaly zatlary. Şonu adam şonu lezzet alýar. Şo versiýa şoň üçin kinony tomoşa edesi gelýär adamlar. Bu diýen zadyň şu eýleň-eýleňsi. Eýleň-eýleňde özüň asrolog durýarsyň bilen kömekçi de oýanam bandyrymdan ýana. Men indi beýödüm goýup gören ýaly boldy. Joker gene goýup gören nädir? Prosto mysaldyr Joker ýa. Yok, bunu bölünmeli düşünmeler. Köpman özüni oýup görýär, pikir etmeler. Durmuşyň ýa-da mysal üçin biriniň Alp dağlaryna başdan geçirmesi şonu ýaşap görmedik. Ýaşap hiçem ömrüne ýaşamajak da mysal men Alp dağlaryna gidip bilemek bir başdan geçirme bir zat bar. Tozanlyk öterim bolmajak da. Ýöne kolmaň gyryply geçip bilýär. Ýa-da dünýä beýleki ucundaky bir bolan bir neme, regiona mahsus bir hekaýasy. Men üçin gyryply bolup bilýär. Sebäbi şu taýlarda men bolmadym, ýöne şu taýlar ýanky o versiýalaryň gyryply da adama ýaşamak berse ol hukman özüm goýup görmek däldim. Onu ýaly. Ýa-da bular ýaly bir ýagda ýüze çykanda men näme derdim diýip adam şo tarapdan kino kämilleşdirýär. Käbir näme şu gep garasyna nemesini aýdyp geçen kino
Kinolar aslında aa, söz bilen romanlarda söz bilen yazıp tarif et bolmajak zady şekil görnüşinde görkezýär-de. Olam iň güýçli taraplaryndan biri kino. Mhm. Indi ştaýda ýatdan çykyp gitmänkä meneme sahnama aýdyn. Sonra men soradym sebäbi. Men nämäni gowy Brat 2 diýen kinoda aeroportdan düşüp taksi minýärde ingliz dilen bilenokda. Brighton Beach diýe. Onuň ýanky şoföram asyl ukrainçyk ýa-da ýanka söýükýär-de şo sahnany ýaman gowy görýän. Şo kinomyň näşe? Hawa, Brat 2-de başa. Badyr. O soňra kino alyp sen bir bet kino diýip bir türkmen kino öwüp soňundan ey götürme kina diýen bir kino bardy. Şolar ýaly seni gaýta. Akş neme daýsyn kino halypada bir sahna aýdaýsyn inni. Bo. Soň geçsin oňa. Bordyp men ruhsat berenýär boldy, sorry. Men şu at ýadyma düşýän näme sahnalarymyň biri bir kare kinoda näme 2 tane vampir maşynyň üstünde günüň doglaryna garaşyp oturýarlar. Ýoşudyň gün doganyna ýanky güne ýanýar-da vampirler, ýanyň uraýarlar. Şobat bir beýlekisine diýe gyz bilen oglan oraya bizim kimiz hem dogzakda ýanmaly bolarsa men şu taýsym bolýan. Bizi diýbirimizden bilmeýän kinolarymyz aýtdyk da ýani. Onuň üçin hem kän şu at nämäge çyp bolanokda. Hawa. Dogry. Akş soraňy sorap bilersiň aslında. Kino alyp sormaka näme barýan meselem Godfather, 3 Godfather'dan soňam Al Pacino hiç ýyly sowgat nemes saýlanmazlygy. Saýlanmadlara nähili söwünip bolýar şolara ýylyňa oýunçy zaty saýlamadyklar üçin. Onu aslında hiç biri görmek gerek. Hem kalbiyen Al Pacino onun eklerim nemesi yetiga. Ağra yetik. Kalbiyen kaytam. Olar ýaly mesela şu DiCaprio da bermen gıyır ya neme diyen kinosuna verip koyverdiler. Revenant'a verip koyverdiler. Olar ýaly almadygy hiç gili zorlamaly. Hem kalbiyen o bayrak Oscar bayrağı ýa-da çölenok. Yani şu almady plan çylanýar almady ýöne inköp şunu neme diýär, şunu almalylar diýen adamlara köplenç aktyorlara bir hyl nemerek roluna berilýär. Mesela şu Brad Pitt ikinji plan roluna berýärler. Mekmukda hem kaldy ýani Al Pacino da näme diýsem Hollywoodda. Ene Godfather'ın özü, Godfather'ın gaty kult kino şol. Godfather diýdim. Ýadyma düşdi. Godfather kinosy mesela çünkü köplenç palanýar neme diýenlerem mesela palanýar onu käbir görýärdi. Şol hawa emmek palanýar ýöne näme sütköşüň diýär. Menem yani ýakýal bir geze palanýar ýene görüp gyzyk diýerler akçanak. Biram momentden saýam ýani wagtyny görüň soň wagtyny nesip saýam käbir sahnalaryny neme bilen deňe uraýanda durmuşymda bolup geçýär. Ýöne mafya biziň hiç saçanam neme etmezek adamym bir baştan geçirmezek adamym ýöne şo mafya alyp aslında bir biznesde da näme bir-biriň bilen negoşiýat etmeli. Ýani nirde näme onu gaty neme kino meni öwgädiler başda menem gaty bir öwülçi ýaly däl kino ýaly görýärdim da ýöne wagtyň geçmegi bilen ýene bir pedagoglar görübersem ýani kirleňde galan sahnalar durmuşyň mazaýyny oturup uraýan ekenne. O sahnalar edin şondan ýadyma düşdi. Men ölenseň niýe birinji zada teklip edip ýaraşma teklip edip gelen dönüp şodur diýär. Şo sahnaka ýadyma düşdi. Mesela şol meňem şo oğlunyň nemesi öldürilende neme arkasyndan uruş başlamazlygy gaçuly neme aslında ýaman. Şol uruş kemişe de uruş bilýärler. Bir hil şo mafyozlar hemişe uruşmak üçin baýarlar aslında. Şol üçin gezip ene şeýle mafya bolup indi birem bize uruş açanyna göre bizimle bir çöküşmeliler diýen ýaly ýöne Hatayda oğlunu pida etmelen bolsa saklamas aslında ýaman gowy metafora diýjek bolarym. Men käbir ýerde bizde uruş bolmasa da bir bilen ara gatnaşyp ölmek, taharlanyp gaçan zatda ýöne näçe neme bolsa da saklamagyň nemesi
gymmaty sana ýetejek peýdasy ile pikir etsen, köşeşip asgatda we oçay. Aba, Uçasan spoiler ölen ýar bolmaz däm bu ýa-ni? Görmedik Aýny Ben şu an Godfather. tarı. Ben şu an şugurundan soň ara 20 ýyllyk tutmanym tapdym ha. Şoň ara Näste? pomidor ekip bol gülýär ýetişdirip da pomidorum var. Soň goňşym geldi menden su alpdyrdy. Aýdypda. Ha. Ýöne açdym Dıkyn taşy. şolatsan bolmalla. Dıkyn şolatsan bolmal. İlk şo gelip habar berýän bolsa. Mah, Göreýin men onu etdim. Eger ýa görüm kinomda bolsa ýaman gowmak da batjak eken. Gowzat Ýöne etdiň. Godfather 3 ha boldy hala ýaly. Şeýle kolan geldi soň. Şonular halam okul. Adyny ýazma şorat goýanlar. Eýtaýam mara Godfather birem şu iki düşürmek üçin düşülenle ýol imme dadygam soň hekaýaň zadyny moranaba. Kino alyp ondan o Türk zady diýýärdiň kinolara, sen ýalyardyň blog zat. Bir kino ýaman original bolupdyr diýip öwüp soňam. O, Original däl. Näle No. deňap? Şol sluçy nähili? Şolaň originallarym diýip bolan o bir näçe ýurtda düşürilen şol bir senariýa. Aslında gatty biderek bolan üçin men olu kinolarda eşitmändirnem, görmändirnem. Ýöne türkmenler onu alyp takna olaýmasa sebäbi käbir saknalan guruş strukturasy içinden hem daşary kinony ýatlatýar. Bizde görsem Aba. men türkmen diline görmem. Men üçin onu gatty näme ol şok ýaly boldy da begendim. Kinony Maýda şok. Kinoň Aa, adyny kinoň beräýeliň ştaýda. Bolmasa Men Ispaniýa barýaryn. Şo tümlük kino. mü? Tümlük kino vardı, tümlük. Aba. Menem sizden soratym gelýärdi. Mesela üçin şimdi kinolaryny köp kişi halanok. Doğrudan. Aba. Köpüňiz hem halanok. Bu kaňyz bilen hindi kinolaryny. Doğrudan. Dogry Görenem maýda bolsa Ýa, ýa. ýa, lütfü ýa. Ya. ýok Ýaşy kişi halaýam ka diýene. Mene halaýan aýtma çekinýän. O sonra. Men halamok. Men halaýan. Kiçi watym. O, kiçi wagtlygyny halan. Ýöne häzir köpsi men halaýan bolsaňyz ne aýdyban bilersiňiz näme halaýanyňyzy halamaýan bolsaňyz men şunu sebäbi köpüň kinolaryna esasy ýanky ýaly bu kino erwet kinony aýryp bolajak bir bolt bir element bar. Şoňa näme desem gelýär. Şoň üçin we üçin kim aýdýaňyz şimdi kino halaýan bolsaňyz halaýan tarawyny aýtsaňyz halamaýan bolsaňyz halamaýan tarawyny aýtsaňyz. Ne ýekje sebäpden ýekje näme sebäpli goýdum ýaman gowy görýärdim özüme. Näme aýrýarlar ýok ýaly görýärler zat duýguny. Menem jynsy istek hiçli ýok ýaly hasap edýärler ha. Tanzaniýasmy, ýör Tanzaniýasy boldy, gutar ýaşa ýerde hiçli näme ýok. Erti başgalar turky diýýär. Jynsy istek O hiç somutlaşdyrýar da gatar evet meselem. Oglan bilen gaýtan. Akş eýleň beýleň göresi gelýär eken hindi Yo kinolarda. görüs gelýär del. Görüs gelýär del. Wapşe ymtylma da ýok ýaly seredýärler. Näme? El alışlarda hekaýany. Şo duýguny goýup, oňa üstüne senzur edeninden şuň ýalasdan has gowy dämi? Yo onu goýsunlar diýemok, onu gaýta goýmadyklar gaty gowy peýdasy köp bolandyryň köp ýurtlara. Ýöne näme edil goýmal diýemokdan ýok ýaly zat etmem şo zat hiçli ýok ýaly alyp barmagam bir ýyllyk näme hadýan. Ýasamagy ýaly gelýär. Bilemok kino haly paýtsan bolady jogapda öňe fikir Men- maýdan ştaýda. Aha. Bir kinoda, hindi kino, başga kino şo zady goýýan bolsalar, şo sahnany goýýan bolsalar bir sebäbi bolmaly. Sebäbi şol ýa sahna goýulan näýem men şol näme kişi oýnaýan kişi erkek, kadyn ikisine de pikirim dol ýetýär. Sebäbi ýanky näme diýär? Bir materiallaşdyrýar diýesim gelenok. Gon başga bir zada sokýar da kategoriýa. Ütkediýär şol adamy. Şoňa näme sahna bar bolsa. Doğru elledin. Anlaşıldı. Atsaşalypsa Endi men kiçikam halaýanmyň sebäbi şo kinolara başga kino görmemsoň hekaýasy gyzykly gelýär-da. Endi meselem o uruşýan sahnalary, zatlary, ýani şoň has nemedigine has amatör düşürlendigine entek aklym çatyp ýetişenokdy. Şoň üçin gyzykly gelýär hekaýalar zatlary. Ýöne soňuz baka Sırlar Dünýä goşuldy mirasy, onuň 5-nji ölçeği. Olar ýaly has hili ýokary kinolar göremsoň, hindi kinolary maňa bir hili
Ýöne 6-njy, 5-nji klas okuwçylaryň eline kamera alyp düşürýän kinosy alyp gelip başlady. Hikaýalar gaty neme gelip başlady. Gaty ýasama gelip başlady. Sırrı yaşam 7-nji 8-nji klas bolýarda. Ne da yani işlemesi var doğru. Maşallah yapalım. Yani men hindi kinolary gowurýardym ýöne bir gezek bir magyna bir zadarlyň çyrakmy şu alamda bar 2 tane aldım da halaryny çok birini idim halamadım da. Sonra ben şunday diýmeýin we tawsyp başga adam bolýar diýdim. Benim durmuşum kino derliydi. Sonra ben kendi halamda. Dogry. Hmm. Hindi kino hemmeň nemeden bolýanly, kulgaryň çok bolýanly. Hindi kino öň halýadym, inni halamok, inni özgürdüm zat diýip. Men hindi kino entem gowurýan, insan gören kinolar mamaýdan birara ady PK bolmaly diýen. Bu nemeden bir tane ineplenetden gelýär. Başrolla neme oynýar? Menen o 3 Idiot halýan edýsen, onlar saýlama kinolarda. Yo, onu sen zat diýip halaýansyňyz ýöne. Nostalgiýa Şu- zat diýip. Yok, men diýen täze kino. Priyat kinolar klasik şimdi kinodan ayrı da yani Aw, maşallah. aw. Şeýleme Priyat kino has köp sırlar dünýäsi bilen deňeşdirip bolar. bolýan neme mysal bereýin, insan gören hakyky hindi kino mesela Bahubali. Şo taýda mesela ýaky neme ataşyň aýdýan urşan sahnalar diýerek gaty fantastik ýöne. Şoňam bir nemesi bar da. Şula hindi kino diýip görýäňdäri. Şoň üçin mene boynuma No. aljak we olam ýalňyş hereket diýenler hindi kino görýän bolubam, men ýok, men göremok zat diýmek. Ya doğru ama ayıptadı yok. Yani doğru ayıptım esasen amaçları bağış yaptığına şol in uly in köp tamaşaçyda üzülýän ýeri in bir esasy turning point diýen ýerlerine bir hekaýa ýa-da personaj 180 derece ütköýe de esassız ütköýe da birden şolar bolup gidiberýär. Olam esasy köpçüligi işlenme şimdi kinolar. Arzuwlar demetmek üçin owadan kino tanslar hem gitgide öpde taraplary bar. Kino demetne goşan zatlar bar. Yani tanslar, aýdymlary gaty owadan öz başyna bir sunut ýaly aýdym tansy. Yani ýa-ki drama çoňlugy pes. Ýa-ki aljak nemede yeňiljek hikaýalar bilen tomaşa etmesem yeňil, nemesmesem duýgulanmasam yeňil. Yani iýdi giderlik nemesine ýa-ki alyp opyp gala ýa-da birden üpkäber ýa-da mesela üçin öýdün bermeýän ýuwuz kaka birden şahlypan gasyny çyksa elini goýberýär ýa-da bar gidiber diýip. Ha, ýaman gowmysal bollaý. Hakyky kinolar şeýle bölüp bolýar ha. Bira yeňiljek Ben kinolar ara bar. şimdi yan kere burada goşan çözgölen ýalaklarny başlaýar ol. Men Mehmet adam şolara hikaýalarla hiç hili Walter Noftorla yaşanan ya bagırtlan da şunday al başta mesela biri başlyk golýa daýyn beýlekin köpüň awalyn ondan soň eýleki bir dağlar galýa awalyn eýleki iş gärä men baş golýa da bilýär. Şonda alak bir nemejikler bar. Ben şu şimdi kinony etli unaşa deňek bolar eger eti unaşda halamaýan bolsaňyz çorba ýaly yeňil ýöne birden içinde et çyksa bu näme diýen ýalyrak da. Men ýak sözlemde diýenin men sora däle ýöne men kellämde bir lampyska ýakdy dary. Aslynda kär kinolar ýanky ýaly ýaman yeňil bolýar. Kär kinolar bolsa özçe agyr ondan soň üstünden gürleşmeli. Bir sürü adam bilen näme diýjek bolu, näme düşündirjek bolu diýip. Ya täzeden gaýtalak görmeli. Doğru, oğlum şoň üçin çorba deňedim-de sen ýalňyş onu diýenim üçin. Çorba yeňiljek çorba. Ya men ýaman Ondan ol biraz- düşündim hakyky şu adam. Ýöne biraz agyrrak, buwrak has tagamyň notalar köpölsün, diňe bir tagamda ýyly gider. Bir näçe tagam alyp, umumy bir damagym ýetkeşik lezzet alyp näýsen, ýuwaş-ýuwaşdan agyrlaşmaly. Çeýnemek kynrak, kinolaram bol bilýär. Steak ýaly. Gara menden beýle kinony men naharmytynyň gürleşmek, erkine kino temada bir pikirler ýöretmäni ýeňilleşdirer diýip umyt edýär. Hawa Şola täze fakt boldy. elinde gowguralan gelipsiň. YouTube'da da hatta da
kino kanallaryny internetden tapdyrmayan maglumatlar, süreji maglumatlar. Ilkinçige de çekmezdik. Bunu Tak, başyna goýmaly. yan gelenden Wikipedia'dan tapyp bilmejek maglumatlaryň diýipdiň-de bir san berseň. Ýöne ýankam şol Esas. maglumat diýemde men Wikipedia'dan tapyp boljak bolýan zatlary bilmän biler. Mesela üçin kino adyny ýa rejissörini sanaşmakda näme gelipdiler ýöne düşündirmekde ýa-da kino Metodikam güçlü diýe. şo ýerlerde ýanky YouTube diýemde de ingliz dilinäk YouTube nämelerini aýdýandym kino kanallaryny. Ulu söze towa ýöne aýdýaly. Dogry. Case study'lan ba. Yani kino näme diýelik sanatyn mira tarapy urup barýar. Mesela ýanky kino teatrda görmek bolar ýa başga bir nemeler ýetgedermi? Näme? Aýny bir wagtlar telewizor geldi. Näme boldy? Soň Netflix näme boldy diýerler. Beýle ýetgäraýanokda näme garaşýaşyny. Kino gitgide ornuny näme berýär? Gyska videolara berýär. Soňky döwür ünsüren o zaman nemede de bardyr. İnternetde nemeler kiçik reelsler çykyp başlady. Kino çap-çapdan iň esas ýerine arka bir AI'de nemedine ses bilen gurulmalar ýalar. Recap Görýärdiňmi şol? diýen kanallar hawa görýän Wow, var. şolar käwru nemede ýatdan gydykly kinolar aýdyp berip başlaýar boly. İň süýji ýerlerini aýdyp berýär da bir naharyň iň süýji ýerlerini alyp agdyň oklaýar boly. Indi munça asanyň tuzyny zadyna miýeýinmi diýen ýaly. Näme ýaşadýar? Şoňdan köplenje mene adamlar uzun kitaplar görebilen oksaýar. Esasen bu Netflix derler, şol TikTok, buran gyska reelsler. Brada En kino en tamaşasyny dikkatde. agartdy da. Şol ne belli bir derejede täsir eder elbetde. Her näýle bolsa şo kino teatrlar taklaýar da ýene-de kino nämetden. Dogry. Onda şunu diýip bolýar-da kino halyp başaýla dämýän ki gyskalar sebäbi atmosferany berilmeýän üçin ýa-da atmosferaly kinolar dällem esasy hekaýaly kinolar has ýörgünli bolar diýen dogrymy? Edil beýle dälle, ýokary dozada tempasy güçlü bolaýmasa kinolar. Ondan gitgide özüniň klassik kär gymmatlyklaryny pida etmeli bolýar. Onuň üçin çalt-çaltdan sawarsaz tamaşaça tempasy her bir nemede garaşylmady ýagdaý ýokary tempa taklamaly bolup şo formata geçip bilýär-de. Aýtmak kyn elbetde ýani näme bir nemem de tahminim şolar ýaly. Şo taraba gitdiler kino. Eyvallah halypa 3 sany maslahat, kino maslahat bilen sen näme? Häzir meni 3-nji tapaýyn näder ýekejem garaşyň. 3-nji tapyp goýaýyn, 2 ýadymda dur. Kino halypa berde kinolaryny saýlaýança men dinleýijilerimize şeýerde aýdyn. Eger şu sanymy halasaňyz, köprek like goýsaňyz, belki türkmen kinolary barada da gepleşmek üçin çağırarys. Ya Bravo. sizem aýdyn halypalar her kim bir kino aýtsyn, soň kino halypadan 3 sany alaly. Biz her kim bir kino näme üçin aýtsyn, biz bilemiz o kino barada. Ýöne men Aýda. aýdasyň gelip içim gyzyklap barýar, ýöne ataş halypa kino maslahat berip bilmeýänligi üçin men hem aýdy Yo, bilmeýän. häl aýtdy, her kim görýän kinosyny. Şonu Yo, görsünler. gowra kino sen bir maslahat berjek görüp bir söýgüň näme diýen öwrenip bolaýdyk bir. Nowe Aha. diýip bir kino var, nowe kim bolmaz. Hemme ýerde oturup görüp bolaýdy bu kino. Türkmen kinomy. Yo. Lowe Yo, diýen no. olsa türkmen däldir. Onu men hem Nowe aýdyn. söýgüň bolardan inglisi. Nowe kim bolmaz diýip ýa Downer diýip bir studio bar näde. Amerikanlarda etýän şol. Brothers diýär da. Downer diýip bir Warner studio bar şol. Brothers my? Haýsy Brothers? Yo, no Brothers, Downer. Eýwol ýa. Men fikrimçe şu Mardak Downer studiyada şondan alym galýan adyny terjime edip. Şoň bir santechnigiň başdan geçirmeler barada düşüren kinosy. Şolam gyzykly eken, şonu tapmagy görüň. Eýwol ýa. Dogry, akyş sen hem aýdyn hem Jumaşdan hem Ataşdan eşdik. Ýa men öz kino nämem, onan men we bilýändim, güzel tapazak. Akşary paýdan okkolyny aradyň eýleň görýär diýär kinolar. Ýokla ýa. Dogry. Görmezem men. Kino halypa näetdiň kinolary? Aýdyn birinji Wild Tales, Argentin kino.
ikincisi Burn After Reading, Aha. Coen Brothers'dan. Üçem Groundhog Day. Mümkin olduğundan kendi görülmedik kinolar diye aytdım da. Gowlaryň arasyndan saýlap. Dogry. Sag bol. Gatnaşanyňyz üçin. Minnettar. Sag bolňanlar. Aa. Sag bol, kino alyp. Sag bolun. Bolýan sag Sag bolun, bolun. sag.